Gipleyer Adatlyk Radiosu. Ertiriniz hayırlı bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2016-njy ýylyň 21-nji maýy hepdäniň şenbe güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiodan men Sahra alyp barýan. Şunky programmamyzda Müsürün Hawa ýollary kampaniýasyna deşli ýitirim bolan uçaryň galındylary orta ýer deňdirinden tapyldy. When it lost contact, it was at the entering to the Egyptian airspace. Owansanyň Baglan welaýetinde söwüşçüler Owan güýçleriniň iki harby badatyny gaby aldy. یک سربازان محاصره طالبان هستند، راه مواصلاتشان قطع شده. کشته‌هایی که در این پایگاه هست. Şweýçanyň IKEA kompaniyasy Türkmenistanyň paýta meýdanlarynda çağı zähmetiniň ulanylýandygy anyklansa, türkmen paýtasyny satyn almagy besetjekdigini aýtdy. IKEA kompaniyasy Türkmenistanyň paýta pudugundaky zähmet şertleri barada ençe tapyr gepleşikleriň geçirilendigini ma'lum edip, Şul Aşgabatyň çoğunly sewtinde ekilen agaç nahallarynyň 3-den 2 böleginiň guranlygy habar berilýär. Bir näçe işçiler bir-birine çekip şol agaç nahallaryny kelim agaç nahallaryny soýýarlar. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Yarım saatlyk habarlar günnelik gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanış bolan. Bütün dünýä antidoping agentligi orsiýetli sportsmenleriň arasynda galplyň üstüni açmagy ýardam beren Kanadaly aklawçyny 2014-nji ýylda Soçyda geçirilen gyşky Olimpiýa oýunlarynda döwletiň goldamagynda doping wakalarynyň bolan nowaradaky öňe sürmeleri derňeýän topary ýolbaşçy edip belledi. Bütün dünýä antidoping agentliginiň prezidenti Craig Reedy 19-njy maýda çykyş edip Richard McLaren New York Times we CBS neşirleriniň Soçy oýunlary barada çap eden doping maglumatlaryny derňär diýdi. McLaren geçen ýyl orsiýetli yeňil atletikaçylaryň arasynda giň gowrumly doping wakalarynyň üstüni açan bütün dünýä antidoping agentliginiň 3 agdaly komissiýasynyň düzümindede. İranda adam hukuklaryny gorap çykyş edýän tanymal aktivist ölüm jazasynyň ýatyrylmagy baradaky kampaniýanyň agdasy bolmak ýaly aýplamalarda günäli tapylyp 16 ýyl türme tutsagylygyna hökm edildi. Mundan odal adam hukuklaryny goraýjylaryň merkezi atly guramanyň başlygynyň ornwatary Nargiz Muhammeda 6 ýyl kesilipdi. Oňa garşy çykarylan bu soňky agyr hökm onuň häzirki tutsaglyk möhletiniň üstüne goşmaça çykaryldy. Bu adam hukuklaryny gorap çykyş edýän aktivisti türmede saklamak we beýlik hukuk goraýjy aktivistleri gorkunmak üçin edilýän çäre diýip Muhammediň adamsy Tagi Rahmani Adatlyk Radiosynyň Eýran gullugyna beren maglumatynda aýtdy. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede 2 ýaş adam jemgyýetçilik ýerinde Islam döwleti atly toparyň baýdagyny galgatmakda aýplanyp türme tutsaglygyna hökm edildi. 19-njy maýda Duşanbeň sudy 21 ýaşyndaky Davron Kurbonow we 17 ýaşyndaky Kudrat Nasrullaýowy köpçülükde ekstremist işleri amala aşyrmaga çağırış etmekde günäli tapdy we olaryň birini 4, beýleksini 6 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Gurun edilýän iki täjik raýaty geçen ýylyň noýabr aýynda Duşanbedäki köprüniň aşağında Islam döwleti atly toparyň uly baýdagy peýda bolandan soň tutsag edilipdi. Kurbonowyň dogan aryndaşlary suwdyň çykaran hökmüni şikaýet etjekdigini aýdýarlar. Pakistanyň polisiýa resmileri ýurdun Punjab welaýetindäki uniwersitetde planlaşdyrylan hüjümüň öňýände 6 islamçy söwüşçüniň öldürilendigini aýdýarlar. Pakistanyň terrorçylyga garşy göreşýän polisiýa resmileriniň 20-nji maýda beren maglumatyna görä söwüşçüleriň bir topary Multan şäheriniň golaýyndaky Dera Gazi Khan etrawyna mahaly olara polisiýa hüjüm edipdir. Pakistanyň howpsuzlyk güýçleri 18-nji maýda hem Multan şäheriniň golaýyndaky Nawapur owasynda söwüşçü diýilip guman edilýän bir näçe adamy öldüripdiler. Pakistanyň terrorçylyga garşy görüşýän polisiýa resmileri söwüşçüleriň käbirleriniň Pakistandaky Al-Qaida atly ekstremist toparyň agzasydygyny aýdýarlar. Taywanyň täze prezidenti Xitay pozitiv dialogy ýoly goýmagy çağırıp özüniň iki goňşy ýurdun arasyndaky durnuklygy we parahatçylygy gorap saklamakda jogapkärçilikli rol oýnajakdygyny aýtdy. Taywanyň ilkinji denan prezidenti Tsai Ing-wen 20-nji maýda prezidentligi kasam eden soň Taywan özüniň Xitay bilen gatnaşyklarynda parahatçylyg we durnuklygy gorap saklamagyň ugrunda işler we parahatçylygyň wepaly goraýjysy bolar diýdi. Tsai we onuň Demokratik Progressiv Partiyasy
ýetmese Pekinin siýasatyny hiç açan goldamany. Taýwanda prezidentlik möhleti tamamlan Ma Ying-jeou'nyň 8 ýyl häkimetde bolan döwründe iki goňşy ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň öňküsünden gowlaşandy bellenýär. Azerbaýjanyň parlamenti müňlerçe tutsaw amnistiýa çykarmak baradaky teklipnamany kabul etdi. Amnistiýa baradaky kanun Azerbaýjanyň her ýyl 28-nji maýda belleýän Respublika güni münasibetli kabul edildi. Bu baradaky teklip ýurdun baş senany we kanun çykarjy Mehriban Aliýewa tarapyndan öňe sürildi. Bu amnistiýanyň 10.000 çemesi tutsaw täsir ýetirip olaryň 3.500 sanatynyň azatlygy goý beriljekdigini kanun çykarjylar aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Misir'in Hawa Ýollary kampaniýasyna degişli ýitirim bolan uçoruň galyndylarynyň Orta Ýer deňzinden tapylandygy habar berilýär. Egypt Air Hawa Ýollary kampaniýasyna degişli 66 ýolawçyly uçor 19-njy maýda Orta Ýer deňziniň ýokarsyna mahaly radar gödekçilik sistemasynyň ýitirim bolupdy. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan jekmejek maglumatyny bilelikde dinläliň. Misir'in harby güýçleri Misir Hawa Ýollarynyň ýitirim bolan ýolawçy uçorunyň 804-nji reýsiň bölekleriniň Orta Ýer deňzinden tapylandygyny aýdýar. Goşunyň sözçüsi Facebook'da Misir'in söwüş uçurlarynyň we harby gämileriniň Aleksandriýanyň 290 km çemesi demir gazygynyň Airbus A320 uçurunyň böleklerini we ýolawçylaryň şahsy goşlaryny tapanlyklaryny aýtdy. Misir'in Nil telewizionyasy anna onu bu habar halka ýetirip gözlegi işleriniň dowam edýändigini aýtdy. تمكنت الطائرات الحربية والقطع البحرية المصرية المشاركة صباح اليوم 19-njy maýda Parijden Kaýra barýarka Orta Ýer deňziniň ýokarsyna radar gödekçiliginden ýitirim bolan uçor tapmak üçin giň gözleg agtarş işleri ýaýwanlandyryldy. Onuň bortunda 66 adam bardy. Misir'in aviasiya ministri Şarif Fatki 19-njy maýda Kaýyrda guralan metdugat ýygynyna çykyş edip, ara gatnaşyk getirilen wagty uçoruň Misir'in hawa geňişligine girendigini aýtdy. When it lost contact, it was at the entering to the Egyptian airspace. Biziň şu wagtda çenli Grek tarapy bilen bilelikde anyklap bilen adamy ol Misir kenarlaryndan 280 km uzaklykdadyr diýip Fatki sözüniň üstüne ýetirdi. What we have identified so far together with the Greek side that it was 280 kilometers from the coast of Egypt. Misir bu hadisanyň terrorçy hüjüm bilen baglanyşykly bolmagynyň mümkinligini aýdýar. Misirli resmiýetler başda Gresiýanyň harby güýçleriniň Kreta Grek adasyndan 804-nji reýsiň böleklerini tapanlygy barada eden beýanatyny ýygnarly. Ýagny ol tapylan bölekler biziň uçurmada degişli däerliydi. Fransiýanyň daşary işler ministri Jean-Marc Ayrault 20-nji maýda bu uçur hadisasynyň sebäbini görkezýän hiç bir alamat ýok diýdi. Aktamyň resmiýetler entek büýet bagçylyga sebäp bolan zat kesgitlerden gaty ýyrdygyny bellädiler. Emma Misir resmiýetleriniň käbir munyň terrorçy hüjüm bilen bagly bolmagynyň mümkinligini öňe sürdi. Şu sebäpden uçuryň ortunda haýsam bolsa bir ekstremist bar bolaýmasyndan sonra bilen ýolawçylaryň sany warlanýar. Fransiýanyň prezidenti François Hollande buradan uçur hadisasynyň sebäbi barada saklamaryň hiç biriniň inkar edilmeýändigini ýa-da olara aýratyn gol ýapylmaýandygyny aýtdy. Ýolawçy uçurynyň üstünde 56 ýolawçy 10 san ekipaj agdasy bardy we ol Orta Ýer deňziniň ýokarsyna gödekçilik radarynyň ýitirim bolanyny 11.300 metr belentlikden uçup barýardy. Grek aviasiýasynyň resmiýetleri öz hawa ýol gödekçileriniň ýitirim bolan uçuryň piloty bilen bir näçe minut odal gürleşenliklerini sonra kimmedadyň kadar bolup görünendigini aýtdylar. Emma Gresiýanyň gorunmak ministri Panos Kamenos biraz soň ol uçuryň 90 derece çepe urlandygyny, soňra bolsa 360 derece sagaýlanandygyny we radar signaly ýitirilmedinden öň 7000 metre goly aşağı düşendigini aýtdy. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owensany degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň Baglan welaýatynda söwüşçüleriň owan güýçleriniň ulaw kerwenine hüjüm etmegi netijesinde ençeme owan harbysyna zeper etendigi habar berilýär. Şeýle-de howpsuzlyk şertleri yaramadlygyna saklanyp galýan bu welaýatda söwüşçüleriň owan güýçleriniň iki harby bazasyny gawy alandygy aýdylýar. Bu barada Owensana habarçymyz Şamerdan Gulmurady şeýle maglumat taýýarlady.
Demirgazyk Awganystanyň Baglan vilayatynda awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda aldym berdimli söwüş barýar. Şu gün 20-nji maýda jeňçiler vilayatyň Çeşmesir atly sebäpinde awgan harbileriniň ulag kerwenine hüjüm etdi. Çaknaşykda awgan güýçlerine zafer ýetipdir. Vilayatda barýan uruşdan asuda ilatam jebir çekýär. Baglan vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygynyň ornmasary Bismillah Ataşyň aýdyşyna görä awgan güýçleriniň 2 harby bazasyny jeňçiler gabap alypdyr. Mazar Baglan şa ýolunam jeňçiler kesipdir. Ýüze goly awgan harbisi jeňçileriň gabagynda galýar dip deputat aýtdy. ये सरबाज़ान मुसल्ह तालिबान هستند راه مواصلاتشان قطع شده کشته‌هایی که در این پایگاه هست 2 پایگاه بزرگ نیروهای ارتش است و تارای مزار شریف بغلان Demirgazyk Awganystanyň Serpil vilayatynda da awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Jeňçiler Serpil vilayatynyň merkeziniň Şiremha atly sebätine o sozmagala etrabyna hüjüm etdi. Uruşda awgan güýçlerine ziýan ýetipdir. Serpil vilayatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça idarasynyň başlygy general Muhammed Naim Endirabiň aýtmagyna görä, vilayatyň sozmagala etrabynyň üç tarapyndan jeňçiler hüjüm edipdir. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Etrapda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda şu gün 20-nji maýda da uruş dowam edýär. Serpil şäheriniň golaýynda hem jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çatışyk boldy. Awgan güýçleri jeňçileri ýa-da serpikdirdi. Uruşda ollarça jeňçi helak boldy. Bu ençemesi yaralandy diýip general nagtady. Sözmaqala Gurqato Qadamjoy Sahtaxta dargiri surat girip düşman muqawamat kan kuşta we zahmi doran. Serpil vilayatynyň 7 etrabynda da jeňçiler hereket edýär. Olaryň arasynda daşary ýurtly militanlaram bar diýip yerli resmiler aýdýar. Serpil vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Esedulla Danyshynyň aýdysyça vilayatda howpsuzlyk şertleri dartgynlygynda galýar. Vilayatyň üç etrabyna jeňçiler ýetilge edýär. Jeňçileriň basyp alan ýerini döwlet güýçleri ýygyna gaýdyp alyp bilmeýär. Vilayatyň merkezine de jeňçiler waham salýar. Serpil şäheriniň Gündogor sebätinde jeňçiler ýerleşdi diýip deputat aýtdy. وزید ابنتی سریپول بسیار نگاه میکنیم دست کوهستان ها جز مخلق بقلبین دولت است سنچرا در خود مرکزی ولایت سریپول سمت شرقش Serpil we Jowzjan vilayatynda vice-prezident general dostumyň ýol başçylygynda geçen hepde jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Serpil Jowzjan şa ýolunyň jeňçilerden arasalanandygyny general dostum aýtdy. Vice-prezident general dostum häzirem Jowzjan vilayatynda galýar. Şoňa garamazdan etraplarda jeňçiler öz hereketini dowam etdirýär. Jowzjan vilayatynyň hakiminiň sözçüsi Muhammed Reza Gapuri vilayatyň Derdap etrapynda Islam döwleti atly toparyň militarlarynyň döwlet işgärlerini zamon alandygyny aýtdy. Zamon alanylaryň howsarlarynyň daýyşçylaryň pul sorýanyny ol ma'lum etdi. جهت حقوق اصولی در زاویه از سوی قاری حکمت سرگروپ داعش اختطاف شده و اکنون هم نزد زو هست. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynyň Almar atly etrabynda hem jeňçiler dün akşam awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm etdi. Bu etrapda vice-prezident general dostumyň Jümmiş Milli Islamy partiýasynyň tarapdarlary bilen Jemiyet Islamy toparynyň tarapdarlarynyň arasynda çaknaşyk boldy. Faryab vilayatynyň hakimi Seýden Wertadatyň aýdyşyna garanda uruşda iki tarapdan 10 adam ölüpdir, 15 adam yaralanypdyr. Bu waka Almar etrabynyň Çygatek atly ýerinde ýüz berdi. İki toparyň yerli meýdan komandirleriniň arasynda oňuşmalyk boldy. Ýöne meseleniň derine üçin etrapy hökümet topary uruldy diýip hakim bellidi. Almar Çygatek 2 ta az komandonay mahalli ýek tarafşan Jünbeş Milli Islami Afganistan buda we eşan dergiri surat megire 10 nafar 15 nafar zahmi şud. Faryab vilayatynyň 9 etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda jeňçiler hereket edýär. Olaryň arasynda Merkezi Aziýaly militarlaram bar diýip Faryab vilayatynyň yerli geňeşiniň agzalary aýdýar. Şaýmerdan Ulamrani Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys.
Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Şweýçanyň IKEA kompaniýasy Türkmenistanyň paýta meýdanlarynda mejburi zähmet ýa-da çaga zähmetiň ulanýandygynyň üstü açylsa, onu türkmen paýtasyna satyn almak besetjekdigini aýdýar. IKEA özüniň iş we adam hukuklary babatyndaky standartlaryna laýyklykda iş alyp barmak üçin Türkmenistanda goşmaça çäreleriň görülýändigini aýan edýär. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Mebelleri ve öý hajatlary üçin esbaplary ýasaýan we satýan dünýä belli kompaniýa Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet ýa-da adam hukuklarynyň depelenmegi ýaly ýagdaýlary ýüze çykarsa, türkmen paýtasyndan ýüz öwürjekdigini aýdýar. IKEA kompaniýasy Türkmenistanyň paýta pudugundaky zähmet şertleri barada ençemi tapyr gepleşikleriň geçirilendigini ma'lum edip, bu dogrusunda ýürüýte beýanat ýaýratdy. IKEA mejburi çäklendirilen ýa-da çaga zähmetini kabul ederliksiz hasaplaýandygyny, şeýle-de bu ýagdaýlaryň öňüni almak we adam hukuklaryny goramak ugrunda köp tagalla edýändigini belleýär. Kompaniýa Türkmenistandaky paýta pudugundaky meselelerden habarladygyny nykdap, Türkmenistanda iş alyp barmak baradaky kararynyň dowamly siljirilýändigini hem bellep geçýär. Şweýçede esaslandyrylan IKEA özüniň iş we adam hukuklary babatyndaky standartlaryna laýyklykda iş alyp barmak üçin Türkmenistanda goşmaça çäreleriň görülýändigini aýan edýär. Elýeterli edilen maglumatlardan çen tutursa, onda IKEA-nyň Türkmenistanda çäkli üçünçüligi bar. Türkmenistanda diňe bir üçünçi ýurduň iki sebitinde ýygylýan paýtadan iki önümi taýýarlaýar. Ýurtda 125 tane daýhana Better Cotton standartlaryna we prinsiplaryna laýyklykda tälim berilen. Üçünçi IW standartlaryna görä hem IKEA hem de üçünçi tarapyň auditorlary tarapyndan barlanýar. IKEA-nyň bellemegine görä paýta ýygymy döwri hem meýdanlarda degisli gözükçülük işleri alınıp barylýar. IKEA Türkmenistanyň paýta pudugynyň oňaýly tarapy özgermegi ugrunda ýurtda häzir iş alyp barmagy dowam etdirjekdigini aýtdy. Öz barlyklarynyň dowamynda mejburi zähmet ýa-da adam hukuklarynyň bozulmagynyň beýleki ýagdaýlary ýüze çykarylsa, türkmen paýtasynda nize urjekdigini nyktaýar. Gepin gerdisine ura ýatlatsak, şu ýylyň fevralynda başga bir Şwed kompaniýasy Türkmenistandan paýta almagyny dowly duruzdy. Erkekler, aýallar, ýetginjekler we çagalar üçin döwrebap egnesikleri öndürýän tanymal H&M kompaniýasy muňa Türkmenistanda paýta ýetişdirilende we hasyl ýygnalandy. Çaga zähmetiniň ulanylmagynyň sebäp bolandygyny ma'lum etdi. Sol bir wagtda paýta kompaniýasy diýen şygar astynda işleýän topar gowuçy meýdanlarynda mejburi zähmetiň soňuna çykylmagyny talap edip, geçen sentýabrda ilkinji gezek Türkmenistana basy surkuzdy. Paýta kompaniýasy özüniň ýaýradan beýanatynda Global Games kompaniýalary Türkmenistanda mejburi zähmet netijesinde öndürilen paýtadan gaça durmak üçin bir ýere jemlenip, türkmen hökümetini paýtaçylyk pudugynda mejburi zähmetiň soňuna nokot goýmagy çagyrmaly diýip belläpdi. Paýta kompaniýaçylary türkmen hökümeti gowuçy meýdanlarynda paýta ýygymy mewsüminde mejburi zähmetiň ulanylýandygy bilen bagly bildirilýän aladylary öz wagtynda degirli jogap bermedi diýýärler. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şu ýylyň 19-njy martynda Türkmenistanda ähli halk ýory geçirilip, bir näçe million agaç nahaly oturdurlar. Emma ýurtdan gelip gowşan maglumatlarda oturdulan agaçlaryň aglawasyna ýeterlik derejede ýyda edilmeýändigi. Şol sebäple olaryň ençemesiniň gurap galýandygy habar berilýär. Şu günler guran şeýle agaçlara aşawadyň çoğunly sebitinde duş else bolýar. Bu sebitdäki agaçlar hem şu ýylyň mart aýynda ekilipdi. Biz bu agaçlaryň guramagynyň sebäpleri bilen gyzyklanyp aşawatly Aman Murat Bugay bilen bir salmazol söhbetdeş boldyk.
Aman burada şul aşawadyň çoğunly sebitiniň golaýynda oturdulan agaç nahallarynyň ençemesiniň gurap galandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Şuýlyň Nowruz bayramçylygynyň öňüňde Aşgabat Daşoğul Karaýolunyň asfalt ýolunyň demirgal tarapynda Aşgabat şäherine ýeketäk hereket edýän gorumçylyk bolan soğully gorumçylygynyň bolsa bunun ortasynda agaç nahallary oturdurly. Oturdulan meydan juda uly meydan, onun asfalt ýol bilen gorumçylyk aralygyndaky ýyly 1 kilometrden köprak ýer, ulylygy bolsa 3 kilometre ýakyn ýer tutýar. Men şu ýerde oturdulan agaçlaryň köprallygy bolmanyny 3-den 2 suwun eýen uğrap galypdyr. Aman burada ortaça hatap bilen aýdanyňyzda näçerek agaç oturdurly, şolaryň näçe çemesem gurady? Men ýa-da aýtdym, agaç nahallarynyň oturdulan meýdany uly meýdan, tas 3,5 kvadrat kilometre barabar meýdan, onuň baglaryň arasynda 3-4 metre arasy ekilýänliginden hasap göretsem, onu bir ýerde oturdulan agaç azyndan 5,000-6,000 düýp agaça barabar, şol 5,000-6,000 düýp agaçyny bolmanyny 3-den 2 aýdaly 3,5 gurap durýar. Amandradan bu ağaç nahallarynyň guramagynyň sebäbi barada sizde maglumat barmy? Soğully gorumçylygynyň bu ortasynda asfalt ýol bilen aralykdaky ağaç nahallarynyň guramagy ilkinji ýerde bildi tas bastır 3-4 ýyl belki 6-7 ýyl gaýtalanıp gelýän ýerde şol ağaç nahallarynyň oturdylýan ýerleri umokly meýdan. Şu meýdanda da ağaç nahallaryny suwarmak üçin hiç ýyly deska bir turwa ýene gaýry geçirilmedi. Özüm umok ýer bolan üçin ol nemi çalt torya çalt gurudya ondan ýagdaýdan çykargy hökmünde kiçirak traktorlaryň ýygyna gorumy 2-3 tonna bolan suw testlerini suwagyny türkep şol ağaç nahallarynyň eklen ýerine ýerler bir näçe işçiler olaryň Aşgabat şäheriniň öň upravleniýalarynyň işgärýä bolmasa kommunal guramalarynyň işgärleri bedreläp çekip şol ağaç nahallaryny telim ağaç nahallaryny suwarýarlar. Bir ödresu diýenden goýulan nesine ýeresinge Türkmenistanyň istiwa şertlerine geçsine de bu oraya ine şeýäpli şol ağaç nahallary gurap diýerler bir ýerde Türkmeniň atanmakan ýeren bilen käm paýgasy undulan sebäbi ağaç ekilmäke olar suwarmak üçin şertlerden bolsa şeýin her ýyl 4-5 miň ağaçyň guramagyna sebäp mümkinçilik göremedi. Amanrada ýylyň millionlarça ağaç ekilip gelinýär. Bu ýagdaýa hem bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Siz gören ýerleriňizin misalynda görüň berýärsiňiz, beýleki ýerlerde ýagny welaýatlerde ýagdaý nähili? Her ýyl ýörüýte karar esasynda Türkmenistanyň 3 million düýp ağaç ekilýär, bu ýüzüne hemde ýagyna. Ýöne şol 3 millionyň men bir doktor prosent hasabyna näçe prosentiniň görýärligini ýöne vilayetlerde alaýda ýol teşekkür bolan Balkan vilayetinde, Daşoğul vilayetinde oturdulan ağaç nahallarynyň bolup bilse 15-20% görýärşädiýe garallar gurýar. Şu ýagdaý Mar vilayetinde de bar, Lewak vilayetinde de bar, Ahal vilayetinde de bar. Bir suwluk sebäpli gurýar galypsa şol teşekkür gözüňde tutulmagan ağaçlar ekilýär. Şol oturdylýan ağaç nahallary aýdary garawymyň eteginde boýalyp biljekmi, ýa garawymyň jümmüşinde ya bolmasa aly diýen takriyerlerde şol ağaçlar boýalyp biljekmi, tebigatyn ýolları çydap biljekmi, biljekler bu ağaçlar hakynda ilmi barlylar getirilmeýär. Ağaç nahallaryny oturtmak hakyndaky karar ýerine ýetirmek üçin ulus ogun turgulyp ağaç nahallaryň netijesi bolsa juda çöktür bolup çykýar. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Soňky ýyllarda Türkmenistanda täze owalar gurulup olarda ilatyň günnälik durmuş üçin derur bolan ähli şertleriň döredilenini habar berilýär. Emma şol bir wagtda öňden bar bolan owalaryň bolsa ýollaryna, çağlar, baglaryna ýeterlik derejede üns berilmeýänligi aýdylýar. Mar welaýatynyň ýola tön etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşigininden kärinçi Solma daýda öz owalarynda öňden bar bolan çağlar bagynyň hem garaşsyzlyk ýyllaryna ýapylandygyny aýdýar. Ol öz owasyna sosial şertler barada Türkmenistan'a habarçymyz Soltan Açylova gurrun berdi. Owalarynň sosial medeni ýagdaýlary näme derejede? Çağlar, baglary, medeniýet öýleri, klublar, ilata zerur bolan zatlar ýeterlikmi owa ýerlerinde? Şu taýda ullukan kalhoz bolup owamyzda bir ýazly uruldy danym şol ýeter ýetmez owkat bilen mana ýapyldy. 88-nji ýylda uruldy. Şonda işlemene ele verilipdi şol. 88-nji ýylyň 1-nji aprelinde başlady şol. Güýçe berip. Näçe ýyl işledi onu? 4 ýyl ýa 5 ýyl işlendirdi. Şondan arty işlenok. Ondan ýene ýapyldy. Garaşlykda bar ýatlymyda ýapyldy. Çağalar elde işgär gelnemken çağalaryny elde saklatdylar. Gaýrat edin. Ýasyl näme berdiramasa bereldi. Ay oňa da köp adam alqal çaqal çağaňy diýip geldim men bolsa şähere akit şäheriň ýatyna berdiler. Garaşsyzlyk ýyllar owaňa da göze görünip duran näle guruluşlar amal edildi. Garaşsyzlyk ýyllarynda göze görünip duran bir pawyada kalwanda öz ýakynynda bir ýatly bitdi. Häzirlikçe işsiz bir kömege mätäç bolup dur. Owalaryň ışıklandyryş ýagdaýyna hiliş köçeler ýaktylykmy? Temaşlar ýerlerinde dowlan pyçawaranok. Çıra ýok, gapgaranky. Täze melleklerde şeýle ýagdaýmy ýa-da owaň tutuş ýagdaýy şeýlemi? Owanyň tutuş ýagdaýy şeýle. Garanky, gije gezmäne teňelge çıralyp gitamasaň morýaldyr. Zerurata gitmeli bolup, şonda elmede çıralyp gitor. Ýol batka, kış düşde batka. Düdü däl. 2010-njy ýyldaky çağalanan ýollar. Täzelenen ok. Baba, marbaba, sogaply ýol. Bir pillaki, kör ýerde başlamadan eden Dähmet çekip etdiren ýoly. Şondan ölüp geçmeli. Oglanlar ýaman hor bolu, helak bolu. Ol ölen bolup durmaly. Direm dünýä inip durmaly bolýany şol ýol ýagdaýmady. Ýaman näme bedin? Şol odalky ýapylan çağalar wagtynda näme bar? Şu taýda näme ýaşaýyş edildimi? Ýa gulply durmy? Gulply duwarak beýran. Eşikde yok, derecede yok, aynalar hem dövük. Bir adam garol olup yaşaptı, o tayda yatlayın aptalan yer verip onu çay taldırdılar. Kemmil onu hükümet taraflayın verildi mi? Ya bir dosyar olup verildi mi? Kemmil onam bilyan adam yok. Hiçim düdudat cevap veren yok. Yatlı varak beyran. Habarçymyz Soltan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şuny ýerbilen biz okuýjylarymyzdan Türkmenistanda 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazynyň netijeleri henüz hem öwlan edilmedi. Siziň pikiriňizçe näme üçin şeýlede? Siziň pikiriňizçe ýurtda näçe ilat ýaşaýar diýip soradyk. Häzir okuýjylarymyzyň bu soralara galyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Statistikaçy ady bilen tesbir galyran bir okuýjymyz ilatyň ýarysy daşary ýurtlarda migrant. Şonuň üçin öwlan edilmeýär diýip öz pikirini galyrypdyr. Adyny ýazman tesbir ýazan ýene bir okuýjymyz Türkmenistanda adam galmady diýip gysgaçyk öz garaýşyny beýan edipdir. Maýatly beýleki okuýjymyz bolsa ilatyny daşary ýurtdan çöpläp bilse ilat ýadyny geçirer diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Wepatly ýene bir okuýjymyz belkim hasaba ulaşandyr diýip öz kinaýaly garaýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyz ýa-da beýleki temalar barada öz pikir araýşlaryňyzy öňünden biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Wkontakte sosial ulamlaryna, sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bu ulamlarda bizi gözle görülimine Adat Habar ýa-da Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Şeýlede biziň bilen habarlaşmak üçin metbuat email beresi gmail.com email adresimde hem hatura edip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň programmamyzy ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.